Türkmen News Nesirinin maglumatyna görä, onun esaslandyrjysy we redaktory Ruslan Matiyev 25-nji iýulda maşgalaty bilen Tomutky din zalysy üçin Antalya şäherine gelipdir. Meşhur Türk kurortunyň halkara aeroportunda milli howpsuzlygy howp salýandygyny yglan etmek bilen jurnalistiň pasport barlygyndan geçmegine ýol berilmändir. Matiyew soragy çeken kanun goraýjy işgärleriň gurulmlaryndan aňlaýysyna görä, onuň Türkiýe girmeginiň gadagan edilmegi Türkmenistanyň häkimetleriniň haýsy boýunça girdilipdir. Görnüşinden bu onuň jurnalistiki we adam hukuklary boýunça işleri bilen baglydygyny çalym edýär. 38 ýaşly jurnalist Ruslan Matiyew bir näçe sagat sorag edilenden soňra konvoy bilen ýygyna Niderlandlara jurnalistiň ensim ýyldan bäri ýaşaýan we bu ýurduň raýaty bolan döwletine deportasiýa edilipdir. Matiyew Türkmenistanda bolan wakalary öz içine alýan asany garasyz maglumat we adam hukuklary çeşmeleriniň biri Türkmen News nesirini esaslandyrjy we onuň baş redaktorydyr. Azatlyk bilen geçirilen interwýusynda Matiyew Tomutky din zalysy üçin Antalya gelendiklerini aýtdy. Antalya aeroportunda pasport barlygyndan geçmekçi bolanynda onuň Türkiýanyň milli howpsuzlygyny howp salýandygyny aýdypdyrlar. Когда они отсканировали мой паспорт, он сразу поднял трубку телефона, назвал моё имя. Meniň pasportumy renkli süzgüçden geçiren serhetçi derrew telefonu alyp meniň adymy tutdy. Äpişgani yapıp meni aýratyn otaga, polisiýanyň ýanyna gitdiler. Ol ýerde polisiýa işgärleri ýene-de meniň pasportumy kompýuterde barlap, biri bilen gepleşip başladylar. Men türkçe bilýänim üçin bardady düşündim. Polisiýa işgärleri meniň pasportuma G82 kodunyň bardygyny aýtdylar. Ol bolsa milli howpsuzlyga garşy gönüktirilen işçilik bilen belgilenenligini aňladýar. Olar meni Türkiýanyň çägini göýberip bilmejekdiklerini aýtdylar. Şondan soňra 2 sany howpsuzlyk işgäri çagyryldy. Olar hamana Türkiýanyň esasy jenaýetçisini tutan ýaly özlerini gadaply alyp bardylar. Злые пришли, как будто, не знаю, реально подумали, что самого главного врага Турции они поймали. Diýip Matiyew gurrun berdi. Howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň gurrunlaryndan sen tutup aýtmagyna görä, onuň adynyň saklaw sanawyna girdilmegi Türkmenistan tarapyndan sorulandygy belli bolýar. Завели еще в другой какой-то кабинет, прокуренный, без окон, без ничего. Очень грубо разговаривали, типа, кто ты такой, что ты сделал. Howpsuzlyk gullugynyň 2 sany işgäri meni başga ofise gitdi. Meniň nireden we näme üçin gelenligimi gödöklük bilen soraga tutdular. Soňra bu gadagançylygyň gönnün Türkiýe bagly dälligini anyklap, özüni gaty gaharjan alyp baran esasy adam çykyp gitdi. Ikinji gullukçy ol ýerde galyp meni soraga çekmegini dowam etdirdi. Olary näme üçindir esasan meniň Birleşen Milletler Guramasy bilen ara gatnaşygym gyzyklanyrdy. Soraglaryň takmynan 80 göterimi bu tema bilen baglanşykly boldy. Men olara Türkmenistan boýunça işleýänligimi aýdanymda olar gadaganlygyň Türkmenistanyň gelip çykanlygyny ýaňlatdylar. Я говорю, я туркменский журналист. Это еще до того, как я начал говорить про Туркменистан, они тоже между собой сказали, Туркменистан'dan geldi, говорит. Diýip jurnalist başdan geçirenini ýatlady. Matiyewiň sözüne görä olar geçen ýyl maşgala bolup Antalya'da din zalypdyrlar. Olaryň soňky geleninden 2 ay geçenden soň has takygy 2023-nji ýylyň sentyabr-oktýabr aýlarynda gadagançylygyň girdilendigini polisiýa işgärleri jurnaliste aýdypdyrlar. Munyň bilen baglanşykly geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmen Helsinki gaznasynyň başlygy Täjigül Begmedowanyň Türkiýe girmegine hem G82 kody esasynda gadaganlyk girdilendigini Matiyew ýatlaýar. Sol wagt içeline adam hukuklaryny goraýjy Türkiýedäki türkmen migrantlary we soňky döwürde işçileşen aktivistler bilen ýakyndan işleşipdi. Türkiýanyň we Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gulluklarynyn arasynda işçi hyzmatdaşlyk baryp 2020-nji ýylda türkmen zähmet migrantlarynyň arasynda raýatlyk we opozisiýa hereketleriniň alamatlary peýda bolup ugrandy we olar izli-izine Stambulda hem Ankarada Türkmen hökümetine garşy protestler gurnan döwürlerinde başlanypdy. Türkmenistanda koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň fonunda ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy muňa sebäp boldy.
Seýle hem 2020-nji ýylyň aprel aýynda Lewap we Mary welaýatlarynda adam ölümine we maddi hilakçylygy sebäp bolan güýçli haratat boldy. Türkmen migrantlary Türkmenistanyň häkimetleriniň hiç bir hereketi oturmagyna, hilakçylygy duçar bolanlaryň kömeksiz galdyrylmagyna närazilik bildirdiler. Sondan bäri Türkiýanyň häkimetleri isçeňlesen Türkmen raýatçylygynyň köp sany agzalaryny tutuk edip Türkmenistana berýärler. Mundan dasarıda Türkmenistanyň ýürüýti gullukları Türkiýanyň territoriýasynda Türkmen aktivistlerine garşy fiziki güç ulanyp bir näçe jyda çäresini guradylar. Soňky ýyllarda Türkiýe beýleki Merkezi Aziýa ýurtlaryndan bolan raýat jemgyýetiniň aktivistleri üçin hem howply ýurda öwrüldi. Azatlyk bilen gurulmdaş bolan aktivistleriň aýtmaklaryna görä, bir wagtlar olara mihmanhöýürlük eden döwlet Türkiýanyň we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň awtoritar hökümetleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň çuňlaşmagy bilen soňky 10 ýylyň içinde üýtgeýär. Şu ýylyň fevral aýynda adam hukuklaryny goraýjy Freedom House halkara guramasy Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky dissident raýatlaryny has işçiň izarlaýan we şeýdip transmilli repressiýany amala aşyrýan iň ýokary 5 döwletiň hataryna goşdy. Ýagdaýdan görnüşi ýaly Türkmen jurnalistleriniň we adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň Türkiýe girmeginden ýüze wurmaklyk iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlyk programmasynyň bir bölegi bolup durýar diýip Ruslan Mätiýew sözüni jemleýär.